إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون Tahqiq kafirlar cehennemin azabında hemişelik qalacaqdırlar. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون Bu azabı şolardan hiç vecih yengil edilmez. Oşalar azapta bolup necat tapmaktan naumid bolarlar. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين Ve biz kafirlere zulmetmedik. Lakin olar özlerine zulmettiler kafir bolup. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون Ve kafirler cehennemin feriştelerinden bolan Malik diyen ferişteni nida edip qıygırıp aydarlar. Ey Malik, sen perverdigarından isse, perverdigarın bizi öldürsün, ta biz ölüp rahat bolur yan deyip. Malik aydar, tahqiq siz şu halda hemişelik dowdaqda qalacaqdarsınız. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون Tahqiq biz size dünyada haqqni getirdik. Peygamberlerin vasileti bilen, lakin sizin köfüňiz haqqni yaman görýäňiz we kabul etmeýäňiz. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون Aya Mekken müşrikleri işlerini ve tedbirlerini muhkem ettiler mi? Pes tahqiq biz de tedbirimizi şoların aleyhine muhkem edermiz. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون Ya da şolar güman etýärler mi ki biz şoların mahfi sözlerini ve öz aralarında etýän maslahatlaryny eşitýän däldir diýip. Beli biz eşitýändir we habardardyr we biziň feriştelerimiz şoların huzurunda ýazýandyrlar. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين Ey Muhammed sen ayt, eger Hudaýyň ferzendi bolsady, pes men hemmeden owal itaat we ihtiram ederdim. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون Pak we munezzehdir, asmanyň we ýeriň perwerdigary we hem arşyň da perwerdigary, kafirlaryň nisbet berýän zatlaryndan. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون Pes kafirlaryny terk et, özleriniň batyl sözlerinde we ýalan keplerinde meşgul bolsunlar ta özlerine wa'de edilen güne tataşýançalar. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم Oşoldur asmanlarda Hudaý we ýerde Hudaý, oşol hikmetli we ilmli Hudaýdyr. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون We beýik bereket eýesidir, ol Hudaý keşan üçindir asmanlaryň we ýeriň, oşolaryň arasyndaky zatlaryň mulky we kıyamatyň ilmişiňe hasdyr. Oşondan ýa-da sizi ruju etdirler. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون Ve kafirlaryň Hudaýy goýup ibadet etýän zatlary we botlary şefaate eýe bolup bilmez. Meger ol zat şefaat etip biler ki hak bilen şahadat beripdi. O şahadat berýän zatlaryny da bilýärdi. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون O eger siz kafirlerden sorasaňyz, sizi kim halk etdi diýip
Şonda jogap berip aýdarlar Allah halgatdy diýip. Pes Hudaýy goýup nirek barýaňyz? وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. Wa qasam bolsun Hazreti Resul Ekrem'in sözüne ki aýtdy: Perwerdigara tahqiqçy kowmlar iman getirmediler. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. Pesten şolardan ýüze gur, oşalar bilen hoşlaş.